Bismillahirrahmanirrahim. 95-nji ýyldan 12-nji jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman doganlarym, öň bir jelese, 11 jelese boldy. Bir mowzugyň üstüne Pygamber Huda aleýhissalam ölümi ýatlamaly ýa ýatlamaslylygyň hakynda aýdan keplerini elhamdülillah bilelikde ştada döwür edip eşitdik. Allah Taala hemjemizden kabul etsin, zahiri ahyret etsin. Indi jedid bir mowzu Allah Taala towfyk berse bir gijeden başlamakçy. O da ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmaklygyň üstüne. Ýagşa çagyryp, ýamandan gaýtarmaly. Emr maruf, nehyz munker. Ýa dawat we teblig etmeklik. Muhtelif at goýupdyrlar. We şol näme hetde musulmanyň wezipesi bar şuň hakynda, näme hetde borjy bar. Umumy biziň öz türkmençiligimizde Dawat teblig diýlende ýagşa aýdyp, ýaman ýagşyny aýdyp ýamandan gaýtarma bolanda, diniň gürrüň berme bolanda, umumy bize oglanlykdan kellämize guýlan gürrüň şi, ahun molla diniň gürrüňini bermeli. Ahun molla emr maruf etmeli, ahun molla nehiz münker etmeli. Alym bolup etmeli. Garaçy bolsaň, Emr maruf nehiz münker etmeli däl. Otam şol şoňa meňzeş düşümler bar arada. Ýa bärdäki öz umumy meň tekýe kelamym halk bilen näme işiň bar? Biz ene atamyz biz şol ulaltdylar da küllen. Onuň üçin biz gawy bejeripdirler bilýäň. Ogul halk bilen işiň bolmasyn diýipdirler bize. Onuň üçin sallançagyň urýanlaryna da bizi urypdyr şeýle. Oguljygym halk bilen işiň bolmasyn diýipdirler. Onuň üçin biziň oňki-süňküde siňňili şo. Şu oguljygym halk bilen işiň bolmasyn diýip urypdyrlar, urypdyrlar, bize çynmyka diýipdir, halk bilen işiň bolmaly dälmika diýipdir. Otam musulman dogan her zadyň bir terezisi bar-da bir, pamyň bir terezisi bar şu wagt. Pamyň terezisi bilen Şu olakan ganarlap pamyk çekýärler, pamyň terezisi bilen. Şo bilen geremläp gyzyl çekip bolmaýar. Şony pamyň terezisi şo. We gyzylyň bir terezisi bar, şoň üstüne ganar goýup çekip bolmaýar. Özi bir bulasa bir zat çekýär. Edafa zat sygyny, sygan-da ýok, çeken-de ýok özde. Otam aklyň, fikriň, düşmüň, fehmiň, iliň arasynda aýdylýan gürrüňleň, tefekkürleň, agydalaň da bir terezisi bar. Allah tebarek we taala da Kuranda aýtýar, "Wazinu bil qistasil mustaqim." Dogry terezi bilen çekiň diýipdir. Onam aklyň, fikriň terezisi näme? Şu ýeri mende bir fikir bar, bir tefekkür bar, bir akyda bar. Şu dogrymy, ýalňyşmy? Muň dogrulygyny, ýalňyşlygyny nireden bilmeli? Muny ketirme Kuranyň, sünnetiň terezisine çekip görmeli. Ki meni seniň şu aýtýan gürrüňimize Allah tebarek we taala Pygamber Hudaý sizem näme dereje şuňa bar ahim? Dogry diýipdir we näme derejede ýalňyş diýipdir. Musulman dogan şoňa barmaly bolýar. Ýöne halkyň onuň munuň aýdanyny bilen, öweni bilen, ýa ýamanlany bilen hiç bir peýda ýok onda. Allah Taalanyň ýanynda kabul bolmaz. Eger at dakylmaklyk bilen adama merdudiýet gelýän bolsa, Pygamber Huda aleyhisselam 40 ýyllap Mekgede ta özüni bilip ibadet edip ýörşi. Otam şu 40 ýylyň içinde Muhammede eminmişdik şo. Aleyhissalatu vesselam Muhammed jan diýen türkmene Muhammed janmişdik. O şu 40 ýyldan sonra bir dogry kep aýdanda muňa hemme ähli Mekke ýagy bolupdyrlar. Duşman bolupdyrlar, şoňa jaduger diýipdirler, kahin diýipdirler, diwana diýipdirler. O şu adamlaryň dil ýetirmekligi eger adamyň merdudiýetligine delil bolýan bolsa, onda awal başdan pygamberimiz bar ahim, nauzbillah bir zat diýme bolýar hakynda. Ýa ondan bärde gelip biri bir hak aýdanda daş töwereginde ony gabap, ýerlin-ýerlin öýüni daşlap bir zat edip Daraň diriň edip, birini göçürip goýber, göçürer sa seni, alyp barýan ýoluna el çekmeseň, çykarar sa seni obadan diýip-de tehdit edenlerinde, Eý, şu hemme adamlar aş bilen tarap, şuňa alyp barýan ýol dogry däl diýmek bolsaň, onda Şuaýb pygamberiň da şahsyýeti zire suala girýär. Onda kylan paraň baş şagam okyda gör. Ve kalel meleullezine istekberu min kawmihi Ol tekepbür eden başlyklary, kafirligiň başlyklary Şuaýb aleýhissalamyň kowmundan näme diýdi diýýär? Lenuhrijenneke ýa Şuaýb. Eý Şuaýb, alyp barýan ýoluna el çekmeseň, lap şäherimizden çykararys seni diýip. Lenuhrijenneke ýa Şuaýbu wellezine amenu ma'ake min qarýatina. Özüň-ä özüň sen bilen bile iman getiren adamlar-da hemmejegiň bar-ýoguny bile şäherimizden çykararys. Ew leteudunne fi milletina, ýa biziň şu gadym alyp barýan ýolumyza öwrülersiňiz, öwrülmeseňiz çykararys diýipdirler. Eger bir jamaty, bir mejmuäni, bir üýşmeleňi töwerenden dabap, gabap, oňa 1001 däne kep töhmet ýaradyp, bular kowmaly-ha kowmaly, ýa görseň kowup şoňa meňzeş bir zat edip-de, Oňam şol eger batyllyga delil bolýan bolsa, onda Şoýb aleýhissalamyň şahsyýeti Kuranda zir sala gitme bolýar. Halinki beýle däl musulman. Biziň imanymyz şu ki, şolar hemmesi pygamber we pygamberiň ýaranlary we Allah Taalanyň ýanynda makbul insanlar. Onuň aýtjak bolýanym şu alyp barýan sürgüniňe, alyp barýan sürgüniňe saňa Kuran näme bermeli? Numra bermeli. Eger bir musulmanyň bir sakgal goýanda ýa bir musulmanyň bir hijap raýat edende Ýa bir musulmanyň biri bar ahim şerigata görä bolmaly bolanda, eger oňa barmak çommaldyp, millet dil ýetirip, agyz degirip, at dakanda, şoň alyp barýan ýoly dogry bolýan, egri bolýan bolsa, onda Sure-i Weýlül lil mutaffifiniň ahyryndaky ahlaklar, ol ahlaklar onda musulmanyň ahlagy bolmaly bolýar. Innellezine ecremu bişek kafirler şu gün musulmanyň ahlak görýän ahlak şu. Musulman öz yslamyndan habary ýok, Kurandan habary ýok, dinden habary ýok. Dine görä boljak ben adamlara at dakýar. Innellezine ecremu bişek kafirler pygamber wagtynda bolan zatlar bular. E şu wagt biziň aramyzda görünýär. Innellezine ecremu bişek kafirler kanu minellezine amenu yezhakun. Imanly adamlar görenlerinde gülýärdiler. We izâ merrû bihim yetegâmezûn. Ýoldan beýle-şeýle geçip barýarkalar, göz gypyp barmak çommaldyp diýýär, angoşnama ederdi diýýär. We izâ we izâ-nkalebû ilâ ahlihim inkalebû fekihin. Her wagtky öwrülip öz hanabadasyna baranda, oň yzyndan o jak-jaklap gürrüň ederlermiş, palany şeýle boldy, palany beýle bolupdyr diýip. We izâ ra'awhum her wagtky şolar görenlerinde beýle-şeýle, kalu inne haulâi ledâ ýoldan çykarlar ha şular diýip aýdarlar diýýär. Onuň-munuň at dakmaklygy adamyň alyp barýan ýolunyň egriligine delil bolýan bolsa, onda awwal başdan pygamberiň ýaranlarynyň alyp barýan ýoly nauzubilla dogry däl diýmek bolýar. We iza qila lahum aminu kema amanan nas Ol wagtyky ady musulmanlara pygamberiň wagtynda ady musulmanlar barmyşdy. Kuranyň başynda 5 sany aýa gelýär. Kafirler, hakykat imanly adamlar hakynda gelipdir. Kuranyň başynda bäş sany aýat gelýär, çyndan imanly adamlar, Allaň ýanynda makbul adamlar. Yzyndan iki däne aýat gelýär, çyndan kafirler hakynda. Ondan sonra 13 aýat gelýär, ady musulmanlar hakynda. Şu ady musulmanlar çyn musulmanlara dil ýetirerlemişdik. We iza qila lahum her wagty ki şu ady musulmanlara aýdylan aýdylanda aminu kema amanan nas adamlaryň sahabalaryň iman getirjäler iman getiriň ey ady musulmanlar çyndan sahabalar iman getiriň Olar näme diýerlermişdiler? Kalu aýtdylar, Enu'minu kema amenes sufaha. Şu samsykly ýalak iman getirmelimi diýermişdiler. Sahabalara şo zamanyň ady musulmanlary samsyk diýerlermişdi. Eger şu wagt bir adama samsyk diýlende, alyp barýan ýol dogry däl diýlende, nauzbillah şo samsyk bolýan bolsa, O şoň alyp barýan ýeri dogry däl bolýan bolsa, onda sahabalaň şahsyýeti zir sala gitýär. Biz musulman dogan, asly gürrüň näme ötüne bilýäň? Gürrüň şi, meň bolup berşime, seň bolup berşiňe, biziň şu üýşmeleňimize, biziň şu alyp barýan tertip, aýratyn bir zat ýok, aýratyn tertipde bir mürrehden getirilen zat ýok. Şu Hudaý bilen pygamberiň aýdany şu şeriatda, Kuran, sünnet näme diýipdir? Hanefi mezhep näme diýipdir? Bize ýol şu. Bir jedid bir ýol ýok musulman dogan. Olar gadym ýol diýýär bilýän, gadym ýol. Gadymdan gadyma pygamber sen gadym. Ondan bärde-de sahabalar bar, tabein bar, tebe tabein bar. Aňyrda Imam Azam ýaty. Şondan aňyrda gadym ýok musulman dogan maňa saňa. Ondan şu taýdan bar ahim, muny teoreň gözläp bar ahim. Hudaýyň ýolunda gezip gezip bolmar. Ýa düýnen gün bir gaty ýel ösdi bilýän gije ýatykaň. Gije ýatykaň ýel ösdi näme etdik? Ýel ösdi, ýel ösüp durda näme doga etdik, öýde oturdyk. Gap-penjere ýapygyly hiç zatda ýok, elle näme ýatyň-da. Alyp barýan Allah bilen pygamberiň ýoluna milletiň kefi, onuň munuň beý diýmesi, şeý diýmesi ölüp ösüp barýan ýel şi. Öser gider, bu näme boljagy näme? Ýel-le ösüp barýar-da näme işi bar sen bilen? Gap-penjereni ýap-da oturyber öýüňde. Onam şi Allanyň ýolunda. musulman dogan hetmi kynçylyklar gelýär. Narahatlylar gelýär. Atdy zatçy, tebigy zat. Bu beter tebigy zat. Indi sen has-da ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarjak dawadyň bar. Tomaşa näme, seň başyňa düşdümi? Saňa näme? Saňa ýetipdirmi? He? Aýdanyňdan peýdasy ýok kim? Ha, 1001 däne kep aýtýarlar. O zaman şol düşümlere, şol fehemlere musulman dogan biz öz alyp barýan sürgünimizde şu Kur'ana gelmeli, sünnete gelmeli, şeriata gelmeli. Kur'an maňa saňa näme numara berýär? Uly il ýamanlasyn, He? Allah Taala pygamber öwsün, kafi şu maňa saňa. Oýma uly il öweni bilen näme peýdasy bar ahim? Inälekem dara çuka girende halkdan maňa saňa peýda ýok musulmandan. O zaman şu taýdan bar, başdan şi pygamber Huda aleyhisselam sada ulamalar pygamber aleyhisselam bar ahim aýdan keplerini emir maruf nehiz münker hakyny üýşüripdirler. O da Muhtelif ahadyslar bar ki, biziň jamamyň içinde galat fikirleri dogrulamaklykdan üçin bir pygamberimiz aýdypdyr. Jamada her bir muredi bar, şoňa şerigatda, Kur'anda, sünnetde musulman dogan ýol bar. O zaman sada awwal hadisi okuýaýyn. An Ebi Seýdin Hudri radiyallahu anhu, an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Men ra'a minkum munkaran felyughayyirhu biyedihi fe in lem yestati' fe bilisanihi fe in lem yestati' fe bikalbihi ve zalika ad'aful iman. Sahaba rivayet etýär ki Pygamber Hudaý şeý diýip aýtdy diýär. Men ra'a minkum munkar. Siziň haýsy biriňiz haýsy biriňiz ahun mollaňyz diýen zady ýok pygamber. Haýsy biriňiz telekäni görse Ha, haýsy bir telekeçilik bolsun, näkerdon bolsun, jaz bolsun, gyjak bolsun, dutar bolsun, tirýek bolsun, haýsy bir zat bolsun, haýsy bir adam iki günä iş edip gezip ýe, felyugayyiru biyedihi elinden gelýän bolsa, ony eli bilen gaýtarsyn şony diýipdir. Wa güýjüň ýetýärmiş sada. Güýjüň gelýän bolsa, güýjüň ýetýän bolsa, onda şony eliň bilen gaýtarmaly. Ha, o, o bolmasa fe illem yestati, yo güýji ýetjek ya, barsa özüni süýndürse süýndüramaly. Barsa özüni vursa vuramaly. Janyna bir hewala bela gelse gelamaly. Bir başarjak ya, gaýraty çatmandy, iman çatmandy, onda fe bilisani dili bilen aýtmaklyk musulman dogan. Baryp tüýjülik bilen aýtmaklyk. O lazym da da dogrusu ekerde vurup duka aýtmaklyk. Öwçek sataş Bir öz daşöwrenden belli etjek etmejegi. Öwçek gürrüň et. Aýdyp diýmeklik musulman dogan. Her bir suratda mümkin. Bir namaz gezip ýa. Betejap gezip ýa, bihejap gezip ýa. Zekatyny bermän gezip ýa, üşürin bermän gezip ýa. Namaz jamata gelmän gezip ýa. Dine görä de Eger başarsaň eliň bilen, bolmasa diliň bilen, tüýjülik bilen aýtmaklyk. Eger sen hem bolsaň, ýöne tüýjülik bilen aýtmaklyk gerek. Eger sen hem bolsaň nermi mulaýym, mulaýym sen bolsaň guluň bolaýyn. Gulagyma bergin pendiň alaýyn, kişige gaty söz aýdaýjy bolma. Gaty aýtmaklyk gerek däl. Sen gaty aýdanyň bilen ýol çykyp baranaň. Söýüjilik bilen, muhabbet bilen musulman doganym, we-de şu Hudaý şeý diýipdir, pygamber şeý diýipdir. Biz kyýamata imanymyz bar, ine dara çukura girmeli. Ine sen şu alyp barýan ýoluň şeýle şeýle, şu näme, şu dogry däl şu diýip, ol başarsa eli bilen bolmasa dili bilen aýtmaklyk, mähribany bilen. Fe illem ýesteti, e, bu da başarmasa, dili bilen aýdyp başarmak. Dile bar de. Ýa barsaň, Alty kefeň gulak asjakka muhtelif ýagdaýlar bar, onda fe bi kalbihi ýürekden şo bolup duran ýagdaýy kyn görmeklik. We zalike adaful iman şu iňki zeýifler ýene iman şu diýipdir. Daş töwereginde binamaz gezip ýa, metjide gelenak, haýsy bir günäkärçilik arada bar, teleke film gözleýär, teleke nawar eşidýär, teleke mejlislere barýar, şoňa ýürekden kyn görmeklik zeýifler ýene iman diýipdir. Ine şu hadisiň açyklamasyna bar ahim. Allah Taala towfik berip, şu ulamalaryň aýtşyna görä, diýişine görä açyklamaly bolsa, Pygamberimiz diýipdir, Men ra'a minkum munkar, siziň haýsy biriňiz telekäni görse diýipdir. Ahun molla diýen zady ýok. Ine şu gürrüň Kuranda bar. Şu gürrüň Lugman aleyhissalatu vesselam We iz kalu Lukmanu libnihi we huwe ýaiduhu Ýatla ol wagt diýdi ki, Lukman aleyhisselam öz ogluna aýtýardy. Halyňka şoňa nesihat berip aýtdy diýýär. Lukman aleyhisselam öz ýumruk ýaljak oglany bar, şöyle Täçhommet diýen ýaljak bir gül ýaljak oglany barmyş, şoňa ullakan oglan dälmiş şo. Şoňa diýipdir, ýa boneýýe, akymis sala, namaz gawsurny ýerine ýetir, we'mur bil ma'ruf, ýagşa çagyr, wenha anil munkar, telekeden gaýtar. O ýumruk ýaly oglana Lukman aleyhissalatu vesselam öz ogluny nädi? Ogul namazyňa gawsuryny ýerine ýetirersiň. Ýani özüň gaw bol. Boldumy? Ýok. We'mur bil ma'ruf, ýagşa çagyrarsyň. Ondan sonra da näme? Telekeden de gaýtararsyň diýipdir musulmanlyk. Biz biz-de şu wagt öz oglan-uşaklymyza şu Lukman aleyhisselam Allah Taala şu Kuranda şu dastany getiripdir. Ogluna şu nesihaty beripdi. Biz-de şu wagt oglan-uşagymyza öwretmeklik gerek. Ogul, özüňe dogrudyr. Namaz zadyňa gaýym bol. Öýde bolsaň namazy hetmin jamat bilen okymalydyr. Rükugyňy, seždäňi gawy ýerine ýetirmelidir. We fakat özüm gawy diýip aýlanyp ýörme. Hetmin ýagşa çagyr. Dostlaň bolsa, ýarlaň bolsa, oýnap ýören bir bolsa, metjide gelmeýän bolsa, mekdebe gelmeýän bolsa, ters ýola barýan bolsa, ýagşa çagyr. Telekeçilige gitýän bolsa, ondan-da gaýtar diýip, şu oglan uşaga näme etmeli bilýäňmi? Şuny nesihat berip bir aýtmaly. Indi bolsa sada şu Lukman aleyhisselamyň gürrüňi, bir ýumurtgajyk oglan, oglanyna şeý diýipdi. Oguljygym näme edersiň? Ýa bonaýýa, eý, farzendem, eý, delbendem diýdigi-de. Eý, oguljygym, sen ýagşa çagyryp, ýamandan gaýtarawer diýipdi. Pes belli bolýar şu Kuranyň şu täliminden, şu ýagşa çagyryp, ýamandan gaýtarmak, hetmin alymyň işi bolmaly däl şi. Ahunyň işi bolmaly däl şi. Eý, professoryň işi bolmaly däl şi. Şu her bir musulmanyň elinden gelýän suratynda şoň nämesi bolmaly? Şu işi bolmaly inşallah ony öwrekde. Men Hanefi mezhep ulamalaryň mana hem açyklandan inşallah taala men inşallah onu düşündirip men başardym ony aýdaryn. Ondan şu taýda musulman doganym şu pikir biz kellämizden çykarmaklyk gerek. Ki ýagşa çagyrmak, ýamandan gaýtarmak her bir musulmanyň işi. Şu pikir kelleden çykarmaly ki şu ahun mollaň işi. Ulamalaň işi ýok. Ulamalaň bir etmeli tebligi bar, garaçylaň bir etmeli tebligi bar. Ikisiniň arasynda parh bar şu musulmanda. Ony gawy etden dykgat et sada. Ulamaly Molla Ali Haýr rahmetullahi aleyh şu hadisiň eteginde şuny gawy açyklap aýdypdyr. Ulamalaň bir etmeli tebligi bar diýe. O umum garaçy musulmanlaryň doganlaryň etmeli tebligi bar diýe. Umum musulman näme tebliğ etmeli diýe. Her kim her nämäni bilse tebliğ etmeli. Şu an namazyň gawulygyny, arazaň gawulygyny, zekatyň dogrulygyny, üçlügiň dogrulygyny, mutabyk sünnet ýaşamaklyk, namaz jamaata gelmeklik, han tereke film gözlemesizlik, şu tamam uly biliň bilýän zatlary bar-da. Şuňa hemme kişi alym diýip. Hemme kişi şuňa alym, pes bu hemme musulmanyň wezipesi. Emma ahun molla bar. Ahun molla, onuň wezipesi artykmaç, ola halal, haram fetwa bermeli, zat etmeli. Muň hakynda ahun molla keplemeklik ejazasy bar, umumy musulmanyň muň hakynda keplemeklik ejazasy ýok diýipdir. Elbetde bir zat bar ýöne, ahun mollaň jelesesinde otyň, şuňa ejaza bar. Men falan tagtyrdan şeýle eşitdim, falan ahundan şeýle eşitdim. Şuny aýtmaly. Ýagny, wagtyky bir zady men bilemakda şo, bizde şu wagt şeýle. Ve la takfu ma leysa leke bihi ilm diýýär Allah Taala. Wagty sen bir zat bileňak, bilemak diýip aýtmaly şu musulmana. La adri nisful ilm diýipdir pygamberimiz. Bilemak diýmek ylmyň ýarysy diýipdir. Ýagny wagtyky senden gelip menden biraz soraýarlar. O biz indi wezipemiz näme? Kitapda gören bolsak, Aňyrda ýeten bolsak, a falan kitap falan ýerde şeý diýe diýmeli. Ol bilmeýär sany, men de bilemek, bir zat men görmäpdim. Hemme çizra hemme gan dalan, hemme gan henüz az madar da zaýda hemme da bilip bolanak. Hop, şu bilmeýän dämi? Bilmeseň, bilemek diýmän öwrenmeli musulman dogan. Aý beýle bolýar da, şeýle bolýar, şeýle bolsa bolamaly. Şeýle bolsa ol amaly diýende näme diýdiň bolýar bilýäň? Hudaý şeý diýse diýamaly. Şeý diýdiň bolýar-da. Sen wagty bir zat dogry diýýäň ýa egri diýýäň, şuny Allah Taala şoňa dogry diýýär, Allah Taala şoňa dogry diýýär diýip aýtdygyňyz bolýar. Onam şo taýda musulman dogan, umumy musulman hemme kişi bilýän zatlary bar, şuny biz hetmin tebliğ etmeli. We eger bir zat eşidipdiris, mesele fykhy bolsun, etigady bolsun, Şonda hem sadaja, Aga, men şeý diýip eşitdim. Falanyň ahunagynda men şeý, falan kitapdan, muteber kitap bolsa, men şu formal hem eşitdim diýip aýtmaly. Eger bilmeýän bolsak, ahun garaz hemmejegimi näme diýmeli? Aga, men şu meseläni bilemak, ahun bolan näme diýmeli? Men takyk edip bereýin diýmeli. O musulman, umum garaş musulman dogan men diýip, sorap bereýin diýmeli musulman dogan. Allah hemmejegime towfik bersin, inşallah. Şuň üstünde gürrüň bolar. We aradaky bir şey galat fikirli zatlary bar. Umyt bar Allah Taala şuň bereketini aýyrsyn. Dogrusy Allah Taalanyň pygamberimiziň aýtýan imanly adamsy bolaýly. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.